sungoda başlan öwrüňden şu wagta çenni haýsy halipaň aýdymyny köp ýerine ýetirdiňiz. Terdajan tuwalamyny sungotda gezip öňüňde ençeme ýyl boldy da. Edil sungoda başlan öwrüňden şu wagta çenni haýsy halipaň aýdymyny köp ýerine ýetirdiňiz. Men wara ýolamanjan. Şol biziň bir merhum halipamy wada Türkmenistanda öz ýoluna iz goýan başymyz. Hemme başlaňam halipas diýsem ýalňyşman. Nurum Muhammed Mered merhum halipamy. Şoň aýdymlaryny kän ýerine ýetirdim. Kän ýerine. Kän ýerine ýetirdim. Bir mümkin bolsa bir illeşler şeýnem gyzyklyl bola bir gow ýüregiňde galan aýdymlardan birini jany sesde ýerine ýetiripler. Uluha wesilen. Aşk sevdasın yalanını men sende gyz bildim. Kän garaşdym gelerdi yürekden söýenim. Bezenip beslenip çıksın men gaşymda gülerdim. Her bakışta yürek bağırım. O da sen ayırdın, gelmedin, pek sevimi bilmedin, gelmedin, mercenin, pek sevimi bilmedin. Sağ ol Serdarjan. İşlerinde üstün nokmandan meylerim sungoda alemine ulu sepkitlere yetmen arzu edýän